Häzirki wagtda gahrman arkadagymyň başyna başlan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiň paratatly ýol başlygyny üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde ýurdumyz saatlaşykly ösüş ýoluna düşdi. Şunu dünýäň dürli ýurtlary, şol sany sewitin döwletleri bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Iran Islam Respublikasy bilen ýola goýulan söwda ykdysady hyzmatdaşlyk ösüşiň täze derejesine çykýar. Sergide İran'ın döwlet hemde söwda senagat idaralarynyň, owa hojalyk azyk we gaýtadan işleýän podoklarlaryň, hemiki we gaplaýyş önümleriniň mümkinçilikleri görkezilýär hemde logistika, bank, söwda hyzmatlar ulgamyna iş alyp barýan kompaniýalaryň hyzmatlarynyň görnüşleri baradaky maglumatlary yerleşdirildi. Bu çere iki ýurduň arasynda söwda ykdysady hyzmatdaşlygy münden beýlekde pogtolandyrmaga, giňeltmäge täze mümkinçilikler açýar. Şunu özara bähwetli gatnaşyklaryň täze urlaryny ýüze çykarmak, tejribe alışmak, iş urluk gatnaşyklaryny ýola goýmak meselelerine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Giň möçürli tergi bolsa, bu urda netijeli meýdança bolup hyzmat edýär. Sergi Iranyň owa hojalygyna we azyk senagatyna ýürütilýän kompaniýalaryň öňürgen önümleri, bu urda degişli hyzmatlar barada giňişleýän maglumatlar toplamakda oňaýyn mümkinçiligi öwrüli. Şeýle hem sergiň çäklerini oňatnaşýan kerhanalaryň ösüş meýnamasy, beýleki gyzyklanyrgan meseleler boýunça özara gyzyklanma bildirgen pikir alşmalar boldy. Iran Islam Respublikasynyň Gurgan we Golistan vilayetleriniň söwda senagat idaralarynyň, şeýle hem bilelikdäki Iran Türkmen söwda senagat idarasynyň bölümleri yerleşdirilipdir. Olarda bu idaralaryň alyp barýan köp orly işler barada görüň bergen video şekiller görkezilýär. Sergide adyk önümçiligine uly orun berilipdir. Şolun hatarına dürli görnüşli süýde önümleri, tagamly we gadlanyrlan etşeler, şokoladly süýje önümleri, meýwe şereler, gaplama we konserwerlenen önümler, dürli meýwelerden taýýarlanan mürebbeler görkezilýär. Bu önümlen köp dürliligi olan ýokary hil derejesi serge gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Şeýle hem goňşy ýurdun ýürütilýän kompaniýalarynyň dermanlyk ösümliklerden taýýarlanan merhemlik içkileri hemde guradylan irimişler tergide möhüm orna eýilýär. Şunu azyk önümlerini gaplamak hyzmatlaryny hödürleýän kärhanalaryň önümlerine uly isleg bildirildi. Goňşy ýurdun owa senagat we malarçylyk podogyna degişli önümleri, guş, balyk we mal iýimlerini öňürgen toplumlaryň önümçiligine degişli serişdeler. Şeýle hem owa hojalyk tehnikalarynyň ekrançylykda giňden ulanylýan tohumlaryň dürli görnüşleri, olary peýdalanmagyň mümkinçilikleri baradaky önümler maglumatlary uly gyzyklanma döretdi. Şeýle hem goňşy ýurdun wekilleri iki ýurdun ykdysady kuwwatyny görkezmäge hemde hyzmatdaşlygyň geljek urlaryny aralyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadagymda hoşallyk bildirýärler. Sergiň ikinji gününde Iran kompaniýalarynyň iki taraply hyzmatdaşlyk boýunça taslamalarının tanıştır çäreti giň möçürli, gözün geçirilşiň ähmiýetli wakalarynyň birine urildi. Iran Islam Respublikasynyň döwlet idaralarynyň, hususy kompaniýalarynyň önümlerine, olaň hödürleýän hyzmatlaryna, gatnaşyklary giňeltmäge gönükdirilen mümkinçiliklerine bagyşlanan sergiň ikinji günüň wakalary jemlendi.